hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 2-nji iýun hepdäniň şenbegi. Hoş geldiňiz bizim kanallarymyza. Özüňiň kommentariýaňyzy ýazmany we like goýmany ýadyňyzdan çykarmaň. Ýadyň bizim kanallarymyza birinji bile habarlary eşitip durursunuz. Şonky gepleşiň temasyny men türkmen halky başga bir döwlet üçin görüşmäge taýýar, ýöne öz azatlygy üçin görüşmäge taýýar dälen ýa-da temadan başlajak bolýar. Gelin şu mesele düýpleşip geçelim. Ine men bu zatlary keypini diýmek, Türkmenistanyň guruluşyny şöýden habar alýan, onsoň käbir adamlar edil şu ýa pikir edýär. Türkmen halky başga bir döwlet üçin görüşmäge taýýar. Ýöne öz azatlygy üçin görüşmäge taýýar. Türkmen halkyny azatlygyň gymmatlygyny bilen o. Sebäbi azatlygy üçin görüş gören o. Azatlygy bolanna Türkmen halkyna onu diýmek işçilik ýok bolar düýünden. Sen çağanyň itlenip okujagyny ýa-da giýip biler ýaly mümkinçilikleri dersin. Hiç şeýle parhorluk bolmaz. İtlenip gurama baranda, edara baranda derhol sen işlerini düýedip sana hyzmat ederler. Tersine bolmaz. Sana garşy ýüýte skemalar edip seni kyn ýagdaýa salyp, ýüýte bürokratik lawuşkur edip sana para alyp, sana kyn ýagdaýa salyp, helak edip elinden puluny gaňryp almazlar. Haçan azatlyk bolanna her kimiň mümkinçilikleri bolar. Diňe bir tohumyň Berdimuhammedowyň çüýrük tohumyň mümkinçilikleri däl, bütün halkynyň mümkinçiligi diýen bolar. Bütün halkynyň mümkinçilikleri ýa-da tebigy baýlyklaryna peýdalanmaga diň mümkinçilik bolar. Diňe Berdimuhammedowyň tohumy däl. O diýmek näme? O diýmek tebigat baýlygyny satyp umum başga ýerlerden hem gelýän giýdejileri diňe büdjede ýer. Başga bir ýapyk fondlary ýerler. Şo gelen pullar türkmen halky üçin sogular. Medeniýet öýler, ýaş çağlaryň jaýlary, okuw meýdançalary, stadionlar, ýa-da sosial medeniýet obýektleri biler. Adamyň ýaşaýyş jaýlary üçin şo pullardan ýürütürleşdirilen bizim telekiçilerimizde, kayakhannaçylarymyzda, potroçylarymyzda kreditler berler. 10 ýyllyk, 20 ýyllyk şular gurplu bolup ýa-da aýaga alar ýaly. O ýerden hemme maşgalalara ýa-da başyny çagan, başyny baglanşan maşgalalara öýleri satyn almak, gurmak boýunça ýürütürleşdiren prosentsiz kreditler bar. Şu pullardan harby gurulugyna, polis, MHM, hukuk koruyan gurulmalarına ululu kömekler bar. O hemme adamlar para almana ýa-da mecbur ýagdaý bolmaz ýaly şertler döldürer. Türkmenistanyň içinden istenlik wagt giýje güni istenlik ýoluna gidip bilersiň we istenlik wagty gaýdyp bilersiň. Konvertasiýa ömürlük bolar. Bir kurs bolar, şo kursdan baglaryň içinde daşyna merkez bankda ýa-da pul aýlanşyk bolar. İstenlik wagt, istenlik ýerden dolar satyn alýarsyň. Diňe merkezi we banklardan näle aýtam hususy ýa-da çalışmaly bürolardan alyp bilersiň. Banklar günlük işleyen olsa hususy çalışmaly bürolar akşam işler. Giýdejini köperçek bolar. Ine şu ýer mümkinçilikler bolar. Bu mümkinçiliklerim entek başlanýyş mümkinçilikler, esas mümkinçilikler öňde. Ine şu ýaly azatlyk, şu ýaly döwlet gurmak mümkinçilikleri diýär. Ünsüň Ýewropa döwletleri, azat döwletler dünýäde, Amerika diýdi, Ýaponiýa we beýlik azat döwletler. İstendik wagt mümkinçilik bar. Yeni yıkılıp täzeden galmana, yıkılan wagt saň sosial kömek edip ölmez, gitmez ýaly, maşgalana, saňa çağırana kömekler bar. Hemme derecede kömekler bar. Ine şoň üçin ine mo hökümet diýdi, ine mo döwlet diýdi. Döwlet sebäbi adamlary podдержка ýa-da gollaýar. Podдержка diýär. Ine şu ýaly döwlet bolanda, onda şo azatlyň netijesine dörýär şu ýaly döwlet. Egerde bir topar zahvat etse, onu şu topar biriň arasyna uruşup ýerde diktatura etdi. Bolmaýar. Sebäbi näme bolýar başgaça? Ine bir zahvat etdi. Häzir
Hudaý saklasyn Berdimuhammedow aýryp bir gruppa zahvat etdi. Masal üçin halk saýlawlaryny geçirmän zahvat etdi. Ýene de şo günleri bar. Ol azatlyk däl. Hakyky azatlyk. Haçanla biz saýlasak, kimi saýlamaly bolsa, biz özümüz görüp saýlamaly. Halk bolan. Ine şoň üçin haçana çalışmalar bolanda birinji şert biz azat saýlawlar etmeli. Ol azat saýlawlaryň bütün dünýäden komissiýalar getirip suud etdirmeli şol. Açyk azat saýlawlar boldy. Ine şo ýerde kim bolsa şol. Kim bolsa şoň üstüne jogapkärçilik ýüklenýär. O jogapkärçilik halkdan saýlanan soň halkyň ony jogap bermeli bolýar. Ol pikir etmeň Niýazow ýaly Berdimuhammedow ýaly Mercedesde aýlyp ýaly ýok, giýjin we işlemeli bol. Şol tapawul. Bulara ýurdu döküp gitdiler, ýa bozup gitdiler, çagşadyp gitdiler, indi täze gelip şol dikiltmeli bolýar. Hemme şoň ýykandarlar. Bular ýurdu galdyrýar, östürýär diýip hiç tat eden ok. Diňe Newtgat puduny aldyrýar, şoýdan çaltyrak puldy ogurlar ýaly. Oňum olaň ýa-ni galdyrýan diýeni $100 milyon sowyarlar şoň hakykatdan $20-30 milyon sowulmaly. 100 milyonlap sowyarlar da pul ogurýar. Onu galdyrmak bolan. Ol talamançylyk döwleti. Ol basyp almak ykysat tarapdan döwleti. Ine şunu diýerler, şu Berdimuhammedowlar we ýanynaky jür ministrler şolar edýär. Ine şoň üçin bular bir hiç etmek gowlar. Serden 30 ýyllar biz şol çöreňi ýerinden dur, şol ýa-ni kıyın günlerimiz bilen. Häzir bolsa dünýäň ýa-ni ortaň diýşäli wyzywlary, dünýäň şertleri şeýle bir ýa-ni kynlaşdy boly, diktatorlar o şertlere, ol ýa-ni talaplara jogap berýär. Çydanok görün kişiniň öňüne ýykylýarlar. Putin, Erdogan, Xitay öňe ýykylýarlar sebäbi olaň derejesi gatyp ber. Siýasatda, ykdysadda, sosial soralarda, durmuş soralarda gatyp ber. Kynçylyk görmedikler. Birinji günden bäri parak bolup ata bolksy, diňe şonu gördü. Bular ne işlek gördü, aşak gördü, ne halk bilen gatnaşyp gördü, ne halk bilen gürleşip bilýär, ne gürleşip gördü. Halkdan gaçyp şoň üçin bu adamlar diňe öz tokum bilen, diňe öz peýdatyna işlemek bilen. Harby bolýanlar, polis, ýa-ni MHM, prokuratura, suwtlar bir zada garaşýan bolsa bir majik zada, jadu öýlüge garaşýan ýok bolmaz. Hemme zadyn logikasy bar. Gatyberk logikasy bar. Şoň üçin şu zatlar diňi erretdirler. Ya biz garaşlygyny ýitirer, onam Putin ýalyk ýalyk gider, ya da biz betbakçylykda özümiz galar. Käbiler diýär, biz Putin alsa gowy bolar. Onanyň Putin ine aldy Ýužna Osetiýa, Abhaziýa näme gowy? Hani sorak koň men gülüşken olaryň gaty kyn ýagdaýlar. Putin Krim aldy. Krimde diňe ýa-ni waýny bazalar pul harç etdi, halk kösendiler. Näme gowy? Azatdygym ýok artykmaç. Näme gowy? Şoň üçin biriniň koloniýasy bolmak gowy däl. Her wagt azatlyk, garaşlyk bolmaly. Biz garaşly millet. Biz hiç kim guly bolmaly. Başga bir halkam guly etmeliler. Türkmenistanyň içinde halkyň hemmeti deň derejededir. Daşoğlu bol, Aşgabatly bol, ýa-ni Çäjeli bol, Balkanly
Yine ses yok. Yine ses var mı? Bağışlarsınız. Ses verin bir adam oluyor. Men tiyadeden başlayayım şu aydan da attırmayı. Başı bir eşitildi mi? Okey. Hormatly vatandaşlar, şu 2022-nji ýylyň 2-nji ýuly hepdäniň şenme güni şuňky temamy türkmen halky başga bir döwlet üçin görüşmäne taýýar. Ýöne berin öz azatlygy üçin görüşmäne taýýar. Ine şu temany biz aýdyp geçeli. Men ýa gaýdyşym ýaly türkmen halky başga bir döwlet üçin görüşmäne, urşa gitmäne taýýar. Ýöne öz azatlygyna mana hiç taýýar däl. O näçe bolup geçýär? Sebäbi şu bizim halkymyzyň pikir düşünjesi pesrek bolýar. Ol başga çykaly görünýär. Öz maşgalatyny iklemek üçin. Onu pul bererek bolýan, başga hiç ýerde çykalga bolmasa, bir daşa ýerde işlemäne ýa uruşmany etjek. Onu pul töleser bolýar. Türkmen halky azatlygyň gymmatlygyny düşünenok. Azatlygyň gymmatlygy näme? Ýöne bir azatlyk allyk diýeni däl. Azatlygyň gymmatlygy watanyna hemme zat deňlik bolmaly. Hemme bir aýatyň adamlar deň bolmaly. Haklar, kanunlar deň bolmaly. Ol Berdimuhammedow aýdyşy ýaly Gökdepeden Kakatçaly türkmeni galan türkmeni. Ol bir watan döwrüni. Ol ýaly düşünjeli adam hatda dum probleminde işlemeli. Türkmenistan ýolbaşsa aňyrda dursun. Dum probleminde işlemeli. Sebäbi ol düşünenok eger Kakadan Akalaçaly ýanky Gökdepeden Kakatçaly türkmenler bolsa, onda beýlek welaýatlar giden ýagdaýynda olar Eýranyň aşagyna gidip gidýär. Edil 3 günde. Düşünenok, onu gul bolup ýaşajagyny bilenok şu. Gözi ýetenok. Şu ýaly bir sowat adamlar ýolbaşy bolanda Türkmenistan katastrofa. Ine azatlyk diýmek näme? Biz azatlyk ine aldyk da, hobu näme ýükledik bilermi? Azatlyk bolanda işçilik ýitýär durşuny. Paraholuk ýitýär durşuny. Sen hökman bir işte işläp, iki işte işläp, üç işte işläp maşgalanyp bilemeli. Bir işte işläniň ýeterlik bolýar. Giýje uny konvertasiýa bolar. Istinlik wagt giýje sen turaý, şo bir kurs Merkez Bankda da ýanky pul çalşýan bölümlerde de şol kurs bor. Açyk tapawda 0,3% tapawda boldy. Giýje uny konvertasiýa. İstän ýerine getir tapawdy ýok. Ýöne kanunlar bolma, o şertler bolýar. Şertler boýunça beýleki döwletlerde ýaly konvertasiýa edilýär. Giýje uny istendik döwletine gidip bolar. İstendik mihmanyny çağırıp bolar. Giýje uny. Giýje uny çağılan daşarda köçede gezip biler. Onu hiç kim elde görmedi ýaly. Kanunlar durar. Biýde bir derrüw jerahatyny görürler. Cinayet şekiller. Ine mundan başga sizin çağanyňyz okumaly bolsa, institutda egzamensiz ýer. Parahol 7 ýaş öýde. Egzamenler merkezleşdirilen ýagdaýda ýanky bir urzallarda geçer kameraly parahol ýok. Kim parahol edýän bolsa ýa göçýän bolsa, egzamenden çykyp gidýär derrüw. Parahol edene türmäge gidýär beýlekden kowlýar. Şol ýaly açyk arasatlar bolar. İstenlik adam çopon bolsun, döwlet işgäri bolsun, hökümet işgäri bolsun, käriniş beýlik bolsun, şoňa Türkmenistan garantiýa berýär. Ýanky jaý ýa kwartira alana prosenty 20 ýyllyk, 30 ýyllyk möhlet boýunça pul bermek. Diýmek şoň ýanky tölejek arenda pulundan pes puly şo bankyň kreditine berip, oň maşgala büdjetine bildirmek. Bundan naşary bir topor ýürütülüşdirilen kanunlar bar. Bolar kärindiçiler üçin, ýani potrotçular üçin, telekeçiler üçin şolaryň işleri, şolaryň prosedura azatlaşdyrylar. Talgytlary peseler. Hökümet halka ýüzlenip, halka hemme öz strategiýasyny şolara kömek etmeli gurar. Gaýtyp halka gynap, halkyň pulunu oglap, teýwaýlyklaryň pullaryny oglap, diňe bir maşgala üçin näme? Halk üçin işläp durar. İstenlik hükümette işleyen adam prezident bolsun, onu işten aýrar ýaly mümkinçilikler bolar. Protest bilen, impeachment bilen ýa-da ardan bilen şonu işten aýrar ýaly ýagdaýlar bolar. Onun daşyndan
bir topar adatlıklar, televizyon adat, bir topar medeniyet öýler, okuwlar, aýratyn hususy okuwlar, bir topar okuwlar, din adatly, hemme adatly bolar. Adatlyk diýende ýa-ni çäksiz limitiz ya. Çäkli beýleki ösen öwretleriň çägi ýa çäkli diýe gaty çäkli bolsa başga bir tarafa gidip bilýär, ýani oýnap bilýär. Ýok, uly ýani çägi gaty uly ýöne adat. İstediň zady şu çägiň içinde näme şonu sen hökümetden informasiýa berýän, şunu etjek. Eger şolar senin lisenziýa ýa-da senin ruhsat torma bolsa, onda sen dokumentini tapşan ruhsatyny alýar. Olam ýyllap serdilmeli. Edil 3 hepde de ruhsat almasan avtomat bolýar bolýar şu. Şu ýaly adam üçin kanunlar, adam üçin şertler döwrediler. Ine şonuň ýaly zatlary din adatlyk bile berýär. Başga zat bermeýär. Sebäbi adatlyk bolanda adatlyň iň esasy bölegi biz adat ýagdaýda istenik adamdy saýlap bilýär. Prezident bolsun, ýa-ni mejlisiň wekili, Milli Geňeşiň wekili, Owga Sowetiň wekili, vilayet Sowetiň wekili bolsun tapagy ýok. Biz saýlýar. Diýmek, biz şonu goýýar we biz şonu aýyp bilýär. Bizim ardamyz boýunça prezidentiň işini barlap bolýar. Egerde iksan prezident Türkmenistan dağıdyp giden bolsa, şolaryň jemgyýet işlerini, demokratik institutlaryny bozup giden bolsa, täze saýlanan prezident halkyň ýoluna jogap alyp, halka jogap berip dur. Şonu galdyp siz görürsüňiz. Biz hemmemiz görürüz şol ýani täze prezident edýär, etmeýär. Bizim durmuşymyz ütgese, gowulgy diýmek bir zat edýär. Ütgümese, haýyr gitse biz onu aýyp bilýär. Ine şu ýaly mümkinçilik adatlyk. Şonuň üçin bizim tek adatlyk üçin Türkmen halky, Türkmen ýyly hiç wagt Türkmenistanly görüş goýmagy. Bize adatlyk 91-nji ýylda ýokardan atmandan açdy. Bir ok atman, bir can vermän ýokardan açdy. Indi bizim adatlygymyzy Russiýa ýylyny aljak bolýar. Gaçer tap bolan hormatly watandaşlar. Biz adatlygymyzy gidirmelýär. Adatlyk bilen garaşsyzlyk durly zatdy. Ol garaşsyzlyk. Garaşsyzlyk ýokardan düşdi. Ýöne adatlyk bilen hiç kim bermedi. Niýaz derrew elini aldy. Soň Berdimuhammed. Bizde garaşsyzlyk bar, ýöne adatlyk ýok. Indi Putin hem garaşsyzlygyny hem adatlygyny da olajak bolýar. Biz şonu hiç kim bermeli. Türkmen halky, Türkmenistanlylar hiç kim gul bolmaly we hiç bir halky gul etmeli. Siz Marda, Lewatda, ýani Çäjewde, Daşowda, Balkanlar, Krasnovodskda, Aşgabatda ýaşan on tapagy ýok. İstendik vilayetde ýaşap, istendik vilayetden kwartira alyp, jaý alyp, propiskada ýaşap bilýär. Ine şunu adatlyk berýär. Adatlyk bar ýerde garaşsyzlyk bar. Adatlyk bar ýerde garaşsyzlyk bar ýerde adalatlyk bar. Diýmek şu üç zady adatlykdan başlaýar. Şonuň üçin biz şu adatlygy almasak, öňümüz garanky we geljegimiz ýok. Sen gidersiň Rossiýa, ýani Rossiýa pul berýär, $1000 berýär. Bundan köp berýär. Ýöne sen ölürsiň şu ýerde. Ýani Ukraina uruşunda. Rossiýa özüniň kiçik döwletleriň adamlaryny, ýani Burýatiýa, Çuwaşiýa, Uýgurlary, Dagestan, Kumyk hemmeleri eýem oda atdy. 30 ýaşlyň adam öldü, ýigitler öldü. Käbir maşgallarda bir adamdan bir maşgalda 2 oğlan öldü. Hatta olu ýaşlaryny gizlep edýärler. Hiç ýere ýerden oklar. Ine şu ýaly Rossiýanyň içinden adatlyk boldy. Indi siz Rossiýa gidip şu ýerde pulny uruşjak bolsaňyz, siz ölürsiňiz. Siz pulumy almaýsyňyz. Sebäbi biznes propal diýerler, tuturdy. Diýmek sizin gidişiňiz hiç tak çözenok. Sen gideniň bilenem bir ay galman bagşa bolýan, ölürler, ýakarlar. O ýerde şeýle bir häzir harbiň jamlar alyp dur, Ukraina bütün dünýä berip dur, Putinden ýeňilmelerli. Ýani 90 kilometr öňdäki zatlar liniýany, frontyň bütün liniýasyny 4 güne bura ýani ýak goýberýär. Şol ýaly güýçli ýaralar berýär. Oýra barıp olara garşy görüşmek, öňkü ýaly avtomatdan ılgamaly ýaly ýok. Ölürsiňiz. Beýle halklar ýaly.
Inni orsun içinden halklar giden o. Näme Putin Moskwadan, Peterburgdan, Sankt-Peterburgdan adamlar alan. Diňe ýanky gowşak bilimsiz regionlardan, sada regionlardan, entek halky sadarak regionlardan adamlar oda taşýar. Indi bu Orta Aziýadan mysal üçin hemme döwletlere Ýewraziýa Soýuzy eltip, ondan derrew odaky basalyp prezidentiň ellerini ganatjak bolýar. Onsoň şular hiç azat döwletler bilen gatnaşmaz ýaly. Diňe Putin şonuň üstüne durur ýaly. Şonuň halklaryny ýanky türkmen, özbek, kyrgyz, täjik, gazak urşy akitdirjek bolýar. Şonuň üstüne urşyjak bolýar. Tebe häzir Putin hiç mi golanmy? Diňe Eritreýa, Afrikanyň iň bir haksyz hukuksuz döwleti, bu tarapda Talibanlar başga bolýan adam bu. Gazakstanyň bolany. Hawa ba hatarda ýöne hemmesi ýani Putin'den daşlaşýan sanksiýa düşmeli. Bu olsa bizi yeni tarzak bolýar, bizim arkamızda ulan uçuşak bolýar. Şoň üçin uruşa gitmek pikir gaty ýalňyş. Bu da barmaly. Indi adatlyk şol ýanky aýdyp geçen zatlaryň berýär we adatlyk azat hökümeti berýär, ýerine ýetirjek. Diýmek, azat ýerine ýetirjek hökümet halky işler. Şol ýanky aýdan zatlaryň hemmetini garantiýasan hökümet durur, döwlet durur. Telekeçiler kömek etmelimi? Studentler kömek etmelimi? Adamlar işli oturýar, sosial puluny saklamalymy şolaryň? Yani arkyny ýaşap biler ýaly. Pensiýa, pasobiýa hemme zatlaryň garantiýasyny hökümet berer. Tebii gaýryklardan beýlek gelýän näme pullardan biz pullar ýygyna büdjede ötürür. Gurban ol ýaly 80% başga öz husus yani hasabyna kirip öýrden ogurlamaz. Kim prezident bolsa da ogurlutmaz. Ine şu ýaly azat, ine şu ýaly açyklatdyr berýär. Hemme de prozraçny açyk. Paragolu etmeli mümkinçilik ýok. Hemme ýerde awtomatly tiziraşdyrylar. Şirketden çykýan awtomata pasport öküden çykyp gelýän boldy. Para ýok. Sen adam görüň. Awtomat döwleti bir ýerde bejerip gelýär. Bolmasa olam bir 10-20 tane awtomat. Bu döwleti mundan geçýär. Boldy. Billalanda da elektron alýan. Elektronlaryň pasportyny görkezsen, şu eýýän hata barmy ýa, şu bildim bam, ýokmy, geçmek bolýan bolan. Hemme zat birden bolýar, awtomatik ýaly. Ýewropada ýa. Ine şu ýaly bize özün tehnologiýany. Diňe Bermuhamedow ýaly Newitgat puldygyny üstürip öýlerini pullary oglajak bolup, tebiýatlar çykaryp pullary öz hatawyna getirmek üçin diňe şoňa investisiýa diýär. Ýok, biz hemme ýere investisiýa etmeli. Alaytada adamlaryň hal maddi ýagdaýyny galdyrmak üçin. Siz 2-3 işte işlemeli bolmasa bir işe yeterli bu. Maşallah saklajak bolsun, dastoyny ýaşajak bolsun. Ine şu da hatlar alatdyk. Ine bir watandaşymyz bana soraw berýär. Biz sorawlar masalda pikirler we jogaplar ýa-ni bölümine çerilýär, ýa-ni çykyşmy. Şu bize bir watandaşymyz şeýle diýär. Murada, meniň 5 tane çagam bar. Men şolary okudum gelýär, bilim beretim gelýär. İnglis we başga dilleri öwrüdetim gelýär. Gowy iýdiretim gelýär. Gowy giýdiretim gelýär. Mene şonuň şu günkü nahalaryny tapyp bilemok. Şu bir $1000 berse, ölmäni urşup bilen taýýar. Şu ýaly pikirli bir topar gerçek olanlar bolar. Ünsürüm. Başga döwlete gidip uruşup ölüşmäni taýýar. Ýöne döwletine, Türkmenistanyň azatlygyny almagy, öňe çykmagy taýýar. Ünsürüm. Tapagyny. Ine bizim pikirlerimizin pesli şu. Sebebi näçe Türkiýede işläp ýaşap bolýar, näçe Türkmenistanda işläp ýaşap bolan. Näme tapagy? Türkiýede tebiýatlar ýok, näme? Hemme zat gymmat şonda da ýaşap bolýar. Näçe Türkmenistanda ýaşap bolýar. Türkmenistan tebiýatlary ummas köp. Bir kiçik halk üçin ýeterlik aňyr başy bolýar. Näçe? Sebebi bir zat işlenok. Bir zat näde doğru ulan, bir zat näde doğru düzgünle ýanky işläp dur. Olam näme? Olar Berdimuhamedow. İki sany
bizim seslerimiz oğurlap, öz öýlerini ýolbaş edip berler, bizim döwletimizin hemme pullaryny taýlap, baýap ýören bir tohum. Ine şoň üçin. Senin Türkiýede nämçipsin işler, bolýa häzir 300 dolar galsa da ýaşap bolýar. Näme Türkiýede? Azatlyk. Sen ýerden turanda öýüňe polis gelenok. Sen köçeden ýöreňde polis elinden tutanok. Sen awtobusa minip işe giden işte oturanda ablaw edip polis gelenok. Eger dokumentin düzük bolsa, seni wapşe ýanky saň soruna gelýär. Sen arqyn gelýän işden duş alýan, jyma gidýän, ýa-ni çaýa gidýän, restorança gidýän, o ýerde sen çäklendirilýän zat ýok. Eger dokumentin düzük bolsa. Hawa bir topar türkmeniň dokumentleri düzük däl, ine şondan ol gorkuşýar, ýa-ni çäklenilýär. Ýöne umuman dokumentin düzük bolsa, şu adatlyň bolur şo. Şu adatlyň alamatlary şo. Şoň üçin Türkmenistany et bolanok, 8-den soň çykmak bolanok, o welaýatdan o welaýata geçip bolanok, Türkmenistanyň daşyna gidip bolanok, bir topar bolanok, ne şular? Bir adatlyk. Bu ýalat ýok hiç. Türkmenistanda wa näçe biz ruhsat berýär. Biz hiç şart diýendik. Biz imtinat etdik. Biz şoňa goşulýarmyz elnok, ýöne daşaýmydy, ölüşmän etmän taýar. Bu bir ya bizim kelýämizde bir problem bar. Ya da bizim düşünjämiz şeýle bir pes, biz şoň tapagyny düşünýär. Şoň üçin men size aýdýan, kim daşaýda gidip uruşjak, ölüşjak bolýan bolsa, siz gidip bir adalatlyň tarapdary bolup adalatlyga garşy goşarsınız. Ukraina garşy. Bir. İkinji, siz bir aý Alman höküman ölersiňiz, Rossiýa, Ukraina bir topar ýaralar berildi. 90 kilometr öňdäki hemme liniýany 4 güne tekilýär goýar. Gaýdyp şöyle adam barmaýar. Siz entek eliňizde avtomat alyp atwam bilmezsiniz, eýlemelersiňiz. O sizin urşuňyz. Size beriljek pullar aýyň soňuna gelmese, siz ýok, problema ýok. Propal biznes. Özüňiz siz Hudaý saklasyn ölseňiz, maşgalaňyzy kim aldyr? Çağıran kim aldyr? 5 çağı bolsa, öýdäki maşgalaňyzy galdyryp bilmän çağı. Şu zatlar kelýäňizde aýlan olaýar pikir edelim. Diýmek bir fany esasy variant barýar. Türkmenistanyň içinde düzeltmeli. Birinji bilen içinde düzeltmeli. Birinji bilen Türkmenistany ýanky diktator aýryp açyk saýlaw edip iň güýçli gelmeli Türkmenistany östürüp Türkmenistanyň içinde adamlara adatlyk berip hemme zat adatlykda bolmaly. El ýeterlikli bolmaly. İnternet, yani istenen adam maşinler, kreditler, jaýlar, hemme zat el ýeterlikli bolmaly. Ine şonu bir halmady ýagdaýmy günüň diňe gowlaşar, diňe öser. Diýmek Türkmenistan gurtlanır, diýmek Türkmenistan güýçlenir. Biz bolsa iksan diktator Türkmenistan gurtlanmaly diýip döwlet üçinlip, ýani döwlet diýip pullarymyzy ogurlap, döwletden bular oglap goýar. Umuman Türkmenistan hani gurtlanmaly? Hani harwlugyny katastrofa, Parislarda katastrofa, MH'larda katastrofa, hemmede katastrofa. Men pudoklara aýdamy, o ýerde katastrofa. Hani döwlet? Döwlet ýok. Näçe bular döwlet bolýar? Bular döwlet basyp alýar, parçalar eşek bolýar. Bular bizim Türkmenistanymyzy basyp alyp, döwleti ýykyp, 3 tane ýanky guruluş şahlar ýykyp, bular döwletimizi dogry ýitirer ýaly. Häzir bolsa Putin geldi, şoň aýagyna ýykylyp, garaşdyrylmadan ýanky satjak bolýar. Şu öýler saklansa bolýar, garaşdyryly alaýdyn Putin ýanky satjak bolýar. Biz Rus halkyna garşy dälmiz. Biz Rus halky bizim dogan halkymyz ýaly. Ýöne biz Rus halkyny erip duran bir ýer bilemezjek bolsa, biz oňa garşy. Ine şu ýaly ine ýene bir mysal ýetirýin, ine bir topar adam diýe, ine aşawatlar, ahyllar, göktöpeler, ine welaýatlary gelýär, halkymyzy edýär, ine şu göktöpelerden ýadadyk. Ol bir tarapdan dogry. Ýöne ünsüriň
Göktöpeli bolsun, beýleki bolsun, eger size çinovnik bolup gelse, ýa-ni hökümet ýolbaşçysy bolup gelse, garnaşyňyzdan bolsa seni edýändir. Ýalyna çykamam. Diýmek, paraxor çinownyň ýa-ni tiret taýpasy ýokdur. Tiret näme edýär, sizem edýär, hemmet näme edýär. Diňe gurban bolar boyun eýýär. Diýmek, Göktöpeliň günäsi ýok. Diýmek, şol adamyň günäsi. Men size bir mysal getireyim. Yine Göktepe'de bir polis gurumu var. Ahıl vilayetinde. Biz bir polis bölümüne yani bir gün tutup ettik yani. Şol 100 manat jerimet vardı. Şo yerde Daşoğlu'da bir yaşlı vardı diye. Onu tutuvaldık diye yaşlıyım. Köçerini geçtim bir geçmelerin yerine. Şoň 40 manat jerimet aldık. O gurulda da 13 manat var eken. Aşgabatda var ya oğlunu görmädim. Biz şonu tutuvaldık diye. Pulu yok. Indi şoňa aýdýarsyz, bar oğluna aýt pul getirsin. Oğlan Aşgabatda. Bir ýerde işle guruşdum bir ýerde. Ondan bulan pulunu töläp bilen. Bilen näme çemdirem yok. Ondan soň şol tutup gelen oğlanymyz Göktöpeli şey diýär. Näme onu gynap dursun? O görgül ýaşy oğluny gelmäni gördi. Ol oğlu Aşgabatdan gelip bilermälik näçe 100 kilometr. Näme gurgun edýär? Näme gynýar? Bir ýa-ni moral tarapdan bir ahlak tarapdan bir konsultasiya berende goýberin diýse, ýok tölemeli. Ol çykaryp 50 manat berýär şu Daşoğlu'na. Ünslerin Göktöpeli Daşoğlu'na töleýär. Gaýtalasam ýaşy özüň alyp ýa-ni şoň 50 manat berýär. Öz jerimetini tölemen şoň kyn töleýär. Diýmek bizde agzybirlik bar. Bizde tapawul ýok. Göktöpe bolsun, Daşoğlu bolsun, beýleki bolsun. Bizde agzybirlik bozýanlar bar. O hakda aýratyn görün. Ýöne vilayetler arasında problema yok. Anladın? Men çağırkam 6-7-nji klasda okuýakam. Aşgabatda çyrçyklar bilen düşýärdim. Olar maňa tap diýärdi. Çäje baranda, ýa-ni çäjeler maňa çokoy diýärdi. O ýerde duruşýardym, bu ýerde duruşýardym. Ýöne 8-9-10-njy klasda o zatda ýitip gitdi. Ýa akly üstü. Olaryň akly, meňem aklym üstü. Biz düşünüp başladyk. Şol ýaly akly bolmadyk adamlar onu saýlýar. Şoňa urjak goýýar. Berdimuhamedowdan başlap. Bul bizi agzybirlige däller, bul bizi ýa-ni pytra diýär halkyny. Biz agzybyr halk. Bizim üçin Göktöpeli bolsun, Oktýabrskadan Daşoğluň ýa-ni original öz çykyşy boýunça özüň bolsun tapawul ýok. Türkmen gardanmy? Şoň ýa-ni jan talygy we şoň jan talygy deňdir. İkisinin hem ýagdaýy deňdir bizim üçin. Biz Türkmenistan döwleti. Hiç şeýle problema yok. Sen kerkiçli bol, ýol ötümini gargalaly bol, sen Taxtabazarly bol, sen Göktöpe bol, sen Aşgabatly tapawul näme? Ýeti sen göç gitsen, gargala, sen gargalaly bolýan, gargalaly bolýan. O tapawul näme? Sen türkmen. Sen arkanda konstitusiýa bar, sen arkanda döwlet bar. Eger şu zatlar arkandaky işlemese, onda bizde döwlet ýok. Onu bizde edenetlik, onu bizde yurda malmandır diýmek. Şoň üçin o yurdu biz ýene-de basnaýy etmelik, ýene-de biz şonu ýene öňkärine getirmelik. Şoň üçin konstitusiýany, Türkmenistanyň işleşini diňe bir organ, ýa-ni işledip biler. Olum halk. Harby gullugy, ýa-ni hukuk goýan gulluklarym edilmeli. Diňe halk. Biz hemme ýerde öz haklarymyzy talap etmeli. Hemme ýerde biz bir hakdan talap edýärmi, oňa bir kançylyk bolýarmy, şo ýerde durup şoň arkasyny gorumaly. Hökümet işgärinde däl, kanun bolýan. Şol ýa-ni kimin kanun bozulýan bolsa, rehimligini döredip şoň arkasyny durmaly. Ine şonda biz bir halk bolýar, şonda biz güýçli bolýar. Şonda bizi Putina aňada dursun, Berdimuhamedow bilmeýär. Hiç kim bilmeýär. Ukraina halkyna diýerim. Uruş başlamaka, inanın, men Ukraina baryp gelýärdim. Zelenskiýa garşy bir 60% adam vardı. Uruş başlady bolu Zelenskiy mert dur, halk daşyny üçdi. Hemmeti, opozisiýa, hemmeti bir adam ýaly. Bir adam ýaly öz watan üçin. Näme üçin biz watanymyzy goramyk? Näme üçin biz watan üçin çykyş edemok? Näme üçin biz ýerlerimiz üçin adatlarymyzy alamyk? Biz taýýar diýmek bizim beýnimiz mesmen. Şu wagtda. Indi beýnimiz öz bir taýýar bolmaly. Öz watanymyz üçin.
toprağımız için, adaletimiz için, karışıklığımız için. Tapavut yok. Putin olsun, Berdimuhamedov olsun. Erti yeni başka biri olsun. Tapavut yok. Korumalı. Yani şunu Türkmenistan devleti olur. Şunu Türkmenistan ötür. Başka yol yoktur. Şimdi sizin sorunuz olsa ben şuna cevap vereyim. Bir minut. Başta ses olmadı. Halk aygalanın $2,000 berip öýüne gidenli gowy hani ýollar açlanýar. Ýollar açlanok, ýollar açylýar ine birinden bir topar ýa-ni döwletler reýsler açylýar. Türkiýe intek açlanok, Türkiýe charter. Bular charterdan başlap ýuwaş-ýuwaşdan halkdan okýarlar. Ýuwaş-ýuwaşdan onuň reýsleri hem açylýar sebäbi hem ýerden basışlar gitdi. Men bir zat eýleýin, hökman birini tanqid etýär. Haçan problema durunny biziň halkymyň öňüne. Kimde bir biriniň öňüne problema durunny. Birinji bilen biz şoň ofitsial çözgüdüni adwokatlar jaň edip, ýani bilip göremdik. Birinji bilen biz ýa tanşyň barmy? Hawa. Çözüp bilýärmi? Hawa. Men bereýin, sen çöz. Ine biz birinji bilen derrew şoňa gidýär. O bir kanun, o duruşma bir kanun. Sen ziyatta berýänçäm, alýançam, iksem diýendir jinaýy işleri. O düýgünün bir kanun. Biz şu bir kanunçalyk gitdik sebäbi bizi hükümet mecbur edip öwretdi şoň. Gaýtyp sen başga ýoldan gitsen, sana mistit edip ýa seni çukura salýarlar, ýa türmeye atýarlar, ýeni bolar diýer. Biz şu wagtda düzeltmeli. Nähili? Her adam indi pul vermelerle hakikattan öz haklaryny talap etmeli. Bir nokta üstüne yazmalı. Prokuratura, Türkmenistan prokuraturası, baş prokurorda, prezident, adalet ministri, yani yukarı suudun yoluştuğunu. Yazmalı olur mu şöyle yok mu? Yarın OBS'ye, OON, Türk'ün prokuraturasına, Türk'ün prezidentine, Türk'ün Dışişleri Ministrine yarın okar görür ve size o sağdan çıktınız deyip öňem soňky edip duýdurly. Türkmenistan'ın İstanbul'a konsulları soňky edip duýdurly. Yine kanun bozuşluk etseniz Türk hökümeti sizi kovýar diýip, ýani personalňa diýip kok goýýar. Eger şoraya kok goýarsa Türkmenistany urup basyrar. Şoň üçin siz konsulta baranyňyzda gün aýdym. Men üstüňe arda ýazaktym. Çözemokmy? Çözemok diýip. Ýani ertege bir gün durma. Şunu çözýän, çözemokmy? Ay, näçe güne çözýän? Bir hepde maksimum çözemokmy? Men häzir Türkiýe prokuraturasyna, Erdogana we Dışişleri Ministrine ýazýan diýip aýdym şoň. Yazın iyi verin. Sizden gidýän zat yok. Ýöne şolara derrew işini görün. Ine şu ýaly her çinovniýa garşy biz görüşmeli. Ine şunu görüşdiler. O elini alıp yarawl edenin bilen erti öldürdiň başga ýerine ýene dedi. Ine şu ýaly jinaýy çekip öwrensem, görkezsem, buru gorkarlar. Почему в Каракалпакстане начались эти протесты и как они это влияют на провинцию Республики Туркменистан? В Каракалпакстане эти протесты начались, потому что это давнишняя проблема. Вот мы сейчас вычисляем, есть ли там рука Путина или нет, мы сейчас вычисляем, да? Но это проблема давнишняя. Она давно стояла. То есть, если вы помните, Каракалпакская автономная республика была, Каракалпакская, она автономная. Она была в составе Узбекистана. Около 40% населения Узбекистана это каракалпаки. Очень много людей. И последнее изменение Конституции, то есть проект изменения Конституции, туда внесли статьи, 4-я статья, по-моему, там какие-то пункты, они отменили автономность, они отменили самостоятельность республики, они отменили самостоятельность республики проводить референдум. Они полностью убрали Каракалпакстан и сделали Конституцию Узбекистана. Это, естественно, для политических лидеров, для активистов было предлогом для того, чтобы начать протесты. Поймите, протест – это не что-то архитакое, которое обязательно должен привести к смене государства. Нет. Протест – это мнение людей, которые собрались на этой площади
и требования этих людей поменять что-то. Это протест. Но почему протест переходит иногда в массовые беспорядки? Потому что государство, боясь, начинает применять силу. Или протестующие переходят рамки дозволенного и уходят. Там есть провокаторы, которые начинают там ломать все, разрушать все. Это тоже можно быть. У нас нет еще культуры протеста. Мы должны научиться этому. Поэтому протестовать надо всегда. И здесь есть протесты. Они же не приводят к убийствам, к этим. Иногда приводят, потому что их называют косях. Есть специальная бригада молодых ребят. Они в основном африканского происхождения. Они там живут без документов. Как протест начинается, они забегают в крупные бутики, ломают и забирают там товары. Теперь протестующие их отлавливают и полиция отдают. То есть здесь тоже есть такое. Но это не значит, что вся полиция сразу применяет там оружие, все. Нет, нет. Мы сами проводили протест вот в Париже. Специальная полиция стояла, нас охраняла. То есть не против нас, нас охраняла. В Америке протест делаешь, полиция тебя сопровождает, приходит, охраняет. Потому что это скопление людей. Это безопасность их. Поэтому наши диктаторы от слова протеста их в дрожь бросают. Поймите, сейчас туркменский президент и этот его папа, они боятся, чтобы эти протесты не перешли в Туркменистан. Они сделали усиление всей приграничной зоны с Каракалпакстаном и с Узбекистаном. Чтобы оттуда вот эти люди типа не убежали, не зашли в Туркменистан и не подняли народ здесь. Поэтому в Каракалпакстане основная причина была от того, что их независимость полностью с Конституции убрали. То есть пункт, где Каракалпакстан является автономной республикой, в составе Узбекистана убрали. И убрали, Каракалпакстан имеет право проводить референдумы и принимать самостоятельные решения. Это убрали, и они, естественно, в проекте Конституции, они, значит, против этого проекта Конституции, против этих изменений, они хотели сделать 5 июля протест. И вот этого человека, который подал заявление, Даулет Мурат Таджи Мурадов, вот его пришли, избили, забрали силовики, семью забрали всех. И народ увидел, что на них началось давление, и они встали, вышли на протест. И они его вытащили, отстояли его. Выступил председатель парламента Каракалпакстана перед демонстрантами. Выступил этого человека, которого забрали. Они сказали, ничего не отменяется, 5 июля будет протест, мы будем проводить. И наши слова услышат, значит, Верховный парламент и, соответственно, примет, соответственно, изменения. Не даст эти изменения Конституции, которые ущемляют наши права. Как это влияет на приграничную республику Туркменистан? Вот эти протесты могут перетечь в сторону Туркменистана. То есть там, например, начнут массово давить людей, массово их преследовать, стрелять, убивать. Они вынуждены будут куда-то убегать. Они пройдут Туркменистан, потому что Туркменистан, граница с Узбекистаном, она слабая. То есть там проехать очень можно без проблем. Они пройдут на эту сторону, будут прятаться. Соответственно, они же придут, будут рассказывать, и народ начнет возмущаться, и народ тоже может загореться, получить свою независимость, свою свободу, и они боятся этого. Они думают, потому что вот эти диктаторы всегда думают, кто делает протесты, это террористы. Они только так думают. Они боятся оппозиционеров, они стараются этих оппозиционеров, лидеров сделать террористами. Потому что это для них угроза. Поэтому они подписывают между собой, Туркменистан, с Узбекистаном, Казахстаном, Россией, специальное соглашение по борьбе против терроризма. Они красят сразу оппозиционеров террористами, руководителей, и сразу их забирают. Как Джума Сапара забрали, этого Азата забрали, этого Исакова с Москвы. Вот так они забирают. По соглашению межправительственным и так далее. Как террористы. То есть они красят быстро. Поэтому тот, кто призывает к военному решению вопроса, это неправильно, это экстремизм, это кидать народ против оружия. Так нельзя делать. Мы должны сознательно все встать. Нам достаточно 3%, это не утопия. Все не встанут никогда. 3%, где-то 30 тысяч людей достаточно. Мы решим проблему.
Aytarýarlar. Gurbanyň bulun doglan günni daşary ýurt aýdymçyly getirip aýdym aýtdyrýarlar. Tem aýdymçylaryň köpükleri awra ýok, ýene-de Gurbany boly ýalanlyk edýär. Dowam edin. Doğrudan Gurbany boly pikir etmeň, Gurbany boly öz puluny getirdi şu artistler ýok. Bizim pulumuzy getirdi. O näme bolýar? Ýallyk biznesmenler bar. Yani Gurbanyla görünjek bol. Bütün dünýäde Gurbanyň dogrulygyny tanıtjak bol. Aýkyna, beýlekine töler getirýärler. Onsoň şolar şertnama baraşýarlar hökümet bilen we bizim pullarymyzy oglýarlar. 100 mysal üçin 1 million gurmazady 3 million edýärler-de bizim pullarymyzy oglap öz çykdyjylaryny kompensasiýa edýärler. Şoň üçin pikir etmeň. Gurbanyny getirýär. Ýok, Gurbanyň bizim pulumuzy getirdi. Ahirine Gurbanyň töleýär şonu. Kontraktlaryň üstünde. Ne şu biznesmenler, biznesmenler var Türkmenistanyň hökümetiniň daşynda. Şunu hemme paraxorluk bilýärler şonu. Haçanla bir Türkmenistana barylmady, biz o dernek işlerini ederiz. Olam ýa-da tutsaýlar. Hemme zatdan alarsyň. Bu oğullara zat tapmada apsanız öňüne taçak goýup öz taçagyny oğlaya diye haram olayın. Oğlum özlem şunu men diye. Haram olayın, pardon, Gurbany boly ve onun oğlu şoğurda. Sebebi ünsörüm. Türkmenistanyň öň ýolbaşçylary meydanlarda işläp, halk bilen işleşip, ýerden galyp ýokary başlyk bolýarlar. Bunu näme gördi? Näme Gurbany boldy? Stomatologiýa sentrda işledi. O Niyaz Deroz'a ministr etti, vice-premier boldy, başga zat gören ogul. Halky gören ogul, halky ýa maşynyň aýnasyndan gördü. Gürleş gören ogul. Öz vizipetini ulanyp gürleşdi, ýa-da kabinetdäki adamlar bilen. Halk bilen günü biz ýaly Türkiýe gidip ýa Amerika gidip ýa-da başga döwletlerge gidip gürleş gören ogul. Teledebat, öz prezident taýlaryna teledebat edip, beýlekler bilen debata girip gürleş gören pikirlerini aýdyp, pikirleri güýçlimi ýa gowşakmy, onu biler ýaly halky görkezden ogul. Şoň üçin bu näme bilýärler? Bu paraxorlukda çempion, dünýäniň çempionlary. Paraxorluk skemalarda dünýäniň çempionlary. Indi ogly näme gördü? Haramlyk edip pul oglak geldi. 20 ýaşly bu erkin okudy. Ondan soň Daşyurt akademiýasyna gitdi, Orswetde okudy. O ýerde ilçhana gapysynyň agyrynda durdy. Üniversitetde. Näme diýse böküp. Ondan Şwýçariýa gitdi, o ýerde de. Näme diýär? Näme gördü? Näme adap gördü? Näme işlek gördüm burada boldy. Serden Angliýaň aktyklary, oglam aktyklary atlaryny çalyşyp, uruş ýerlerine gidip uruşda tallap bolýarlar. Halk bilen bile ýaşak görüp, köçelerde, rahatlarda gezip görüp, halkyň tagamlary, halk bilen bir liniýada bolar. Bular näme? Bu halkyň açyp ýolar. Şoň üçin bular bizi Türkmenistanyň problemalaryny, bizim problemlaryny düşünen gaýdyp ölsünler diýär. Bulardan hiç laf karışmaýar. Karkalpak ayrı respublika bolýarmyş. Senin näme pikiriňiz bar? Muňa matbuat. Bu gaty ýiti soru sebebi ine bir döwlet öz başlyklygyny aljak bolsa, başga bir döwletiň içinde konstitusiýada bolsa, onda men pikirimçe ýararsyz, akyllyk bilen diýmek, şo ýerde bir opozisiýa, intelligensiýa bilen bile jemleşip, Özbegistan bilen oturup gürleşip bir karar vermeli. Diýmek, bular näme çykjak bolýar diýmek, şolaryň haklary gorunak. Mysal üçin häzir men eşitişime göre Daşkentden getirip ýolbaşy edip garalyk plany goýarlar. Şu gorkup, şu bir zat bolaýmasyn. Doğru näme doğru men berip biljekkä, oň detalaryny bilmeli, ýöne menim pikirimçe Özbegiň prezidentiniň, Özbegiň ýokary parlamentiň ýolbaşçysy we onuň kömekçileri Gargalpystanyň ýolbaşçylaryny çağırıp, intelligensiýany hemmen çağırıp oturup gürleşmek.
Her vakt oturup gülüşüp bir madalı çöğüt almak hemme uruşlardan, hemme kızışlardan, hemme basışlardan en amatlı usul. Çöğüt tapmalı. Demek şu problemi var, şunu çözgüdü gerek. O çözgüden şeyli olmalı, iki tarafa beklitti ve yani özü ustanı beklitti olmalı. Benim fikrim. Третьи силы недружеских государств могли повлиять на протесты, как он, с чем, каким образом и конечно их цель. Третьи силы могут повлиять. Вот вы не представляете, до какой степени Путин и ФСБ его контролируют постсоветские страны. Вот смотрите, казахская оппозиция уничтожена полностью. Белорусская оппозиция уничтожена полностью. Они сфинансировали, ну не сами, а через подставных лиц финансировали, зашли туда и разбили их вдребезги. То есть перессорили всех. Российская оппозиция уничтожена полностью. Таджикская оппозиция уничтожена полностью. Узбекская оппозиция почти уничтожена. Туркменская уничтожалась много лет. Сейчас мы начали ее восстанавливать. У нас тоже ФСБ работает среди оппозиции. Это в оппозиции. Теперь, как смотрит Путин и его команда? Смотрите, когда они смотрят на страну, они ставят экономический шантаж, делают, политический шантаж делают, засовывают куда-то, заставляют голосовать за них, заставляют какие-то невыгодные проекты принимать. Например, если бы по Каспию вопрос решился, Туркменистан давно бы в Европу газ поставлял. Сегодня цена газа в Туркменистане от 120 до 214 долларов за 1000 километров. Я помню, в Европе она 3600 стоила. Тут не изменилось ничего. То есть на нас смотрят как на колонию. Туркменистан, Узбекистан, Азия средняя. Потому что Россия 100 лет назад солдаты кровь проливали, они захватывали это. И она смотрит как на колонию. Россия не понимает одну вещь. Россия, я имею в виду Кремль, да, в частности, не понимает одну вещь. Смотрите, английская колония, американские колонии, французские, португальские, испанские колонии тоже были. Они отдали эту независимость. Потому что время другое сейчас. Россия никак не хочет с этим согласиться. Она считает, если она отдаст независимость этим странам, то она империей не будет. Россия никогда не была империей. Она всегда захватывалась. Чтобы империей быть, у тебя должны быть острова, материки быть. Кроме того, что ты находишься там где-то. Есть куча условий. Россия, если империя была бы, она бы не перешла от феодального строя, значит, это социалистический, коммунистический и так далее. Потрясений не было. Она стабильно была, как Англия, Америка, Испания, Португалия. И этих всех переворотов не было. Поэтому она сама еще не образовалась до конца. Она должна устаканиться. Только после этого она может какие-то виды на империю подавать. Потому что там еще внутри ничего не наладено. Там народ проживает бедно. Хотя самый большой ресурс, 40% ресурсов планеты у них. Поэтому у России своих проблем много. Просто когда контрразведчик приходит к власти, он все выстраивает как ФСБ. Никакие демократические институты, ничего. И он смотрит на страны так. Я могу делать бархатные революции. Он захотел, в Грузии сделал революцию, значит, отжал Южную Осетию, Абхазию. Захотел в Украине, там, Крым отжал. Захотел в Казахстане, там, небольшую заварушку сделал. Захотел, заварушку сделал в Каракалпакстане. Захотел, Нагорный Карабах поднял. Поверьте, Армения с Азербайджаном давно бы решили свои проблемы. Всегда есть третьи силы, которые вот эту вот рану, значит, корябают, чтобы она никогда не затухала. Это тоже является одной из стратегий ФСБ Путина. Поэтому я думаю, что мы должны повзрослеть, просто понять, откуда ноги растут, откуда руки растут. Если есть проблема, не вмешивать третью страну, прямо напрямую идти. Узбекский лидер должен напрямую разговаривать с лидерами Каракалпакстана, объяснить выгодность в том, что целостность Узбекистана, Каракалпакстан в составе Узбекистана получит больше преимущества, чем они отойдут отдельно или к России, или кому-то. Потому что уже отношения сложились, все сложилось. Единственное, надо поправить отношения. Поэтому имейте в виду,
Россия просто так Центральную Азию не отпустит. Имейте в виду. Она сейчас начала, 20 лет она готовилась. Набивала стабилизационный фонд, оружие, солдатов готовили, ко всему готовились. Это все должно куда-то выплеснуться. Оно не может само по себе затухнуть. Поэтому они начали активные действия. Пошла Украина. Если бы они взяли Украину, тут же Казахстан, Центральная Азия без выстрела. Тут же они ушли бы на Литву. То есть это и есть стратегия Путина. Восстановить империю. К сожалению, ты не можешь восстановить империю, пока внутри не наладишь, все не отстроишь. Я вам скажу одно. Это не секрет. Если бы Россия смогла построить нормальную страну, поверьте, все страны пришли бы к ней и соединились сами. Они пошли по другому пути. Это печально. Hiç tercih bolmaya bir mal geldi başımıza. He koyun geldi. Geçi tapavut yok. Bir çölde gelen çoponu koysam şuradan koyu yenilentirip ülkemize doğru diyelim. Çoponu koysam seyret. Çopon öz halkını Türkiye'de dokumenti şirketler yapıp saklamada. İnanın. Çopanın rehimli var. Burada rehimlik yok halkına. Burada halkı öğrenen, halkı saylanıp da bu halkını düren yığıncını umması yığıncı. Şondan halkı ölsün yalar böyle. Arada bana bir canı diye pavonlu. Şol arkada uşaklar, teyze uşaklar. Ben aytdım oraya alı milli liderler bağ olayan olsa. Şular. Onu ne yapacak? Öz halkına kömürden oklar. Ne yapacak? Bir topor tarihte yok da Türkmenistan'ın tarihinde bir adam öz cesedini yani doğumdan sonra getirecek olsa şirketler ya onu koyu vermiyor. Yok da oraya Türkmençilikte. Türkmençilik değil abi. Ne yapacak? Şuraya ediyorlar şurada diyelim. Ölsünler diye şurada. Böyle mumum fikri bulur yani bir küçük toporcuk yine bulur yaşamanı kanını ölsünler. Azap çekmeli. Bizim bayraklarımızı bunlar uğurlamalı, paylaşmalı, arkın yaşamalı, bizim hata etmeliler. Yolbaşı değil ama. Yolbaşı fikirler yok. Yolbaşı fikir olanlar o çopan ol, kerkiçin arasında çopan, yani sandıkçıda çopan, Qarğalarda çopan yürü, tön, yerik kala, hem yerde çopanlara çelli iş var. Şun hal maddi adayını uğraştıracak var. Şun yadayını uğraştıracak olup adamlara öz işlemlerini gökecek olup tarihe yiyecek koyar. Bunlar olsa elbette bunun tarihe yiyecek koyar. Niyazı bir taraftan, bunun ikinci taraftan. Şunun için ben her vaktim diyen, Beyliyatsam, Türkmenistan gerek olsa, bu ötün devlet gerek olsa, biz Allah'tan varmalıyız. Öz qarşılığımızı şu diktatorlardan almalıyız. Bolmasa biz şol kaçıp yorar. Teadır men maglumatlar aldım. Türkmenistan'ın içinde hemme dağıttan satıp gidecek olup kaçacak oluyor. Bu teadır bir katastrofa. Yollar yine açılıp oturup bular çıkmak oluyor. Prokuror çeldi diye benim hemme dağıtım satıp gidecek diye bana. Men pulum yeterlik diye. Bular fikir diye bir küçük mülkiyetlilik yani kıyadaylarını düzüldürler hemme dağıtı olur. Yok. Yine men fikir etmem. Neçe 16 yıllar Avrupa yurtlarına birinci 5-6 yıllar kötünçünü Xuday haqqında aytmayın. Her kim geçiremem onu. Katı kötünüyem. 2-3 işte işleyem. Adamlar bir işte işleyen oldu. Ben 3 işte işledim. Şondaşından hem okudum hem de daşından köp zatlar etmeli oldum. Bu kıyınçılıklardan geçmeli. Türkiye baran oldu. Hem de şeyle size karşıma bir topar kıyınçılıklar var. Türk devletin krizisi var. Dokumentin Türkmen ait olup dursa yine de pasportumuz olmalı. Yine de bir zat olsa da onu anlaşılırsa Türkmenistan'a gitmeli. Yine yolunu yapıp yine bir topar problemler var. Fikir etme. Siz bir problemadan kaçıp başka problema gidiyor. Hava içindeki problema bundan beter. Doğru da. Yine men size hemen verecek maslahatım. Gelin uyuşalım şu bir problema çözelim Türkmenistan'ın içinde. Nokat koyalım. Ondan sonra istenik yere gidip gelip durup yani istenik kovuyor sayla yaşanıyor.
Daşa yurtta bolsaňyz pasos konsul ýygyňdan ular kömek bilen. Eretme. Serdar Törük yurtları allap bolup Vietnama vekil urutdy. Söwda gatnaşyk diýip. Şoňa näil garýaňa, näil netije bolar. Ünsörüm, ne Niyazow, ne Berdimuhammedow Gurbanow, ne Serdar ösün nöwletler Ýewropa bilen aratnaşyk bolupdy. Amerika bilen olardan tehnologiýany Hytaýa alyp, olardan spesialist hünärmentler getirip, tiýede tehnologiýalar edip Türkmenistany üstürüp, oraya alyp. Şol özünden gowşak ya, öz ýaly diktator döwletlere, o üçüncü döwletlere ýykylyp, şolar bilen gatnaşyp, Türkmenistany östürýär. Türkmenistan hiç wagt bolmadyk nokoduny ösýär diýip halkyny alýar. Edip kim diýip hata edýär bu? Idiot hata edýär özleri ýaly. Biz o wagtda bu düşünýär. Şoň üçin elbetde Vietnam bilen gatnaşmalar ýöne bizim esas maksadymyz daşa ýurtdan haryp getirmelerle, daşa ýurtdan teýär tehnologiýany getirip, hünärmetler taýýarlap, biz şu teýär tehnologiýalar, energoýomky tehnologiýalar öňe goýup, biz haryplarymyzy Vietnama satmaly. Biz haryplarymyzy ortaýda hemme daş döwrümiz satmaly. Ine elektrik maşinleri, küçük elektrik maşinleri näçe biz öndük bilen bu. Batareýalardan öndük bilýär. Biz günün energiýasyny näçe unutup bilýär. Öň institutda bardy. Gün energiýasyny öwrenýän institut bardy. Ýatdylar goýdular. Biz köp zat etdirýär Türkmenistanda. Ýöne hünärmet bolmasa, kadrlar bolmasa, iksany sowgatsy adam ýollaşyp dursa, ýene şoňlar. Turan birleşigi gurulaýarmy, Erdogan gadanarmy, nähili düşünjede siz murada 20 ýyllap Erdogan oturup gelýär, kim ýörmüşdi, gadanarmy? Ine şonuna bir degişlik bolsa bolar ýurdumyzda. Helim. Ine plan ýurtda biri ütkä olsa Türkmenistana gowruk bolar diýmek ýalan. Bizde sebe o ýerde ütköşükler bolar, ýöne bizde ütköşükler bolmaz. Bizde ütköşükler haçan bolar? Haçan biz ýurtda ütköşükler etsek, diýmek biz ýolbaşçylaryny aýryp bir ukyp ýolbaşçylyk getirsek, onum ýeterlikde halkymyzyň aň düşünjesini galdyrdyk. Ine şu ýa gaýdyşly, ýa gaýtmaly özgöçler, ütköşmeler bolar. Ine şol etmeli. Ýa gaýtmaly ýa şol ütköşükler. Şoň üçin diňe ýolbaşçylar däl, halkymyzdan östürmeli. Şu geljek ýolbaşçyň esas maksady bilimleri halkymyza östürmeli. Hal maddi ýagdaýyny, bilimlerini, pikirlerini ve mümkinçilikleri östürmeli. Gaty wajyp mesele. Ine şu zatlar östürme ýagdaýynda biz ýygyr edişik bolmaz. Hatta bir sowgatsy adam gelen ýagdaýynda çaltaýryp, ýa-ni düzedip, ine bir mehanizmiň içinde bir zino işlemede çaltaýryp, düzedip ýene ýolumyzdan gider. Şoň üçin gaty wajyp halkymyza östürmek, jemgyýet galdyrmak, ýolbaşçylar çalışmak ve ukyplyrak adamlar öňe sürmek. Ne şoň üçin biz häzir hemmemiz Berdimuhammedow garatdy. Şunu aýrmasak bolar. Biz özümizden ösmeli. Teýär ine häzir mysal üçin biz çalışdykda Berdimuhammedow. Biz taýýar däl teýär durmuşy. Biz pikirlerimizi östürmeli. Biz jemgyýete goşulmaly. Biz öz haklaryny başlamaly. Biz teýär döwletde de şonu etmeli häzir edip öwrenmeli. Biz ötmeli, biz özümüzü östürmeli. Şol lidere garaşyp, şol ýa-ni näme garaşyp oturmaly. Her kim öz ýerine östmeli. Haklaryny gorap başlamaly. Hökümetiň problemlaryna goşup başlamaly. Eýerki şu hökümet biziň arkamyzda durmaly. Eger biz hökümetiň problemlaryna goşulmasak, o biziň arkamyzda näçe dursun? Parholuň arkasynda durdy. Olar özler hökümetten dolandyrýar, özlerem çözüp ýör. Biz goşduramaly. Biz goşulmaly. Konsul mesele çözemokmy? Näme meseleni sen çözemok? Seni hökümet maňa servis etmek üçin alny, senin maňa bir topar bolmajak zatlar aýdyp kanun bozup dursun. Ya edýän ýa her prokuratura ýazar. Ya bol ya sana da bolmak. Onu hep tutsak diýer. Ya baş prokuratura, ya Türkmen prokuraturasına, ya Erdoğan'a, ya Erdoğan'ın administrasiýasyna, ya ýa-ni şäheriniň ýolbaşçysyna, İstanbul'un ya
yukarı Sovyet'in yolbaşına Türkiye'nin ya Daşı İşler Ministrine. Görünen ne şu çalışmıyor. Şu küçük problemi şunun kabinetinde var. İyerler mi? Entek şu yere haber yetmeyke prakturumun arayısı ettiğini. Yani şu yer biz görüşü olurlar öz haklarımız için. Teyade Türkmenistan olsun, hazır olsun, tapağı yok. Biz üstmeli. Yani ben şunu size düşündürecek olayım. Fikir etmem. Yani DVT'ler ya demokratik opozisiyalar yine çalışan yine şunu bizi üstürür. Yok o biz yani poyuzun insan vagonuna karışıp oturmalı. Biz özümüz lokomotif olmalı. Nokotlarla, hem yerlerde. Biz üstmeli. Yine Turan Birleşiği. Turan Birleşiği fikir gobuy. Atı fikir. Men gönay diyen. Yönü kim şunu yiyen? Azerbaycan diktatörü, Türkiye diktatörü, hem diktatörü. Bular näme? Her kim diktatör bolup girenler dogonluk zat ol sözdür. Yani her kim öz behbedin için. Türkiye näme çıkýar? Orta Aziýa bay. Nevit, gaz, metal, gyzyl, beýlik zatlaryň, uran, hemme zatdan bay. Şonu alsa Türkiýe halkyna ýetirlik bolýar. Türkiye berk döwlet bolýar. Türkiye ýolbaşy döwlet bolýar şolar. Ol gowy, men ýok diýemem. Yöne, eğer Türkiye şunu etçek koyan olsa, onunla Türkiye, Türkmen halkını ezdirmeler. Onunla Türkiye özbek halkını ezdirmeler. Diyemeli prezidentler. Gelin halklarımızı kösemeli. Men Türk halkını kösem oğa, sen Türkmen halkını kösemeli. Neyemçi pasport veren yok. Neyemçi bir yollar açan yok. Neyemçi bir şey diyen deyip sonra oymalı. Tevari sistemalar dinrek olmalı. Bu diktatör halkın yağdayı hak bez, bulun gowy ýeti birleşen ýagdaýynda şol öňüden halk mysal üçin Türkiýe Türkmen halkyny götürmeli bolýar. Ine häni götürüp dura. Pul tönäp dur. Onu ýolbaşy üçin anyk zat. Şoň üçin bu birleşigiň hiç şeýle netijesi bolmaz. Ýöne haýsy birleşikler? Orta Aziýa birleşigi. Özbekistan, Gazakystan, Türkmenistan, Kırgızstan, Tacikistan şu birleşikler 5 tane döwletiň birleşigi döwer. Ine şu has bolup bilecek. Bize gerek şol. Yani biz Putin'e karşı şu 5 olup birleşip durmuyoruz. Son Türkiye koşulsa. Son Tatarstan, Başkorstan koşulmalı. Onunla olan koşulsa biz bir ulu millet olsun. Özümüz oras, Rusya'da biz dinler, Xitay'ın biz dinler, Türkiye'de biz dinler, Avrupa'da biz dinler, Amerika'da biz dinler. Yine şol birleşip gidebilecek. Onun için häzir Orta Aziýa prezidentleri düşüp başladylar. Birleşik gerek. Yani Rusya bilen birleşik diňe koloniýa hökmünden ýa bolýar. Ýöne Orta Aziýa birleşigi bir-birine hormat goýup siýlap, ýa direk berip ulu güç bolup bilýär. Diýmek şu regionda indi biz oýnatky döwletler bolmazsa berk döwlet bolar. Yani şu birleşik hökmünden. Näme üçin biz gitmeli? Olar ýurtdan gowmaly. Gereğini türmeye basmalı. Hemmemiz bir nämesin aşağına toplanmalı. Vakt geldi, daşı yurtlarda yokurdan pul yalan okur. Katkın. Katı doğru diyanın. Hiç yerde daşı yokurdan pul yalan okur. Benim Fransa'da eşek yani işleyen. Kevak çıkışını koyan çıkıp bilemem. Ya işim var. İşlemeden maşalamak bilemem. İşlep men opozisiya pulu çekelim. Şu ýaly ýagdaýlar kyn. Diýjek bolýarym, biz öz döwletimizden köp zat gazanyp bilýär, döwletimizde daşar ýurtlardan. Egerde biz şu döwletimizi düzeltsek, biz şu döwletden alyp biljek behwilimiz ummasy ynanyň Türkmenistana. Şoň üçin her bir Türkmenistan gerek. Türkmenistan şeýle bir gowy ýaşar bolýar. Şonla ýaşama bir uly bir maddi taýdan we moral taýdan ýokary bir zat bar Türkmenistanda ýaşamak. Şoň üçin bize Türkmenistan hökmany gerek. Biz hemmemiz jemlenip barmaly. Hemmemiz jemlenip baryp şoňa ýanky gurbanlyk gitdiňler şöyle. Serdary oglanmak özüň togma. Gaýtyp olar tutup turmaz. Cinayetlerini çekmedi. Bir topar cinayet ettiler. Bir topar halkı öldürdüler. Bir topar adamlar birbirine
döwletininden mejburiyat daşyna gidip ata-babaların gazanan döwletinden mejburiyat daşary gidip ölmeli boldy. Gynanyp ağlap. Ine o göz ýaşlar. Ol adamlar kim jogap bermedi? Berdimuhammedow. Şoňu alyp barýan siýasaty şoňa ýetirdi. Näçe öňü ýokdan buralar. Öňü ýoluşma bardy. Ýok da gaýtyp bular Türkmenistan üçin janyny berýärler. Bular bolsa hem halkyny ysýar, hem halkyny gysmak üçin Putina haýyş edip goşun ýetirýär. Watan dönükleri onun daşyndan watanmagyň bähbitlerini hemme zatlary Putina satýar. Ýoluşma bolmady. O düşman. Waleküm selam. Bu halka her hili edip düşündürüp gördüler. Ýöne aňy ösmedi halk. Herem gara hyzmat edip pul tapmak bilen ayak asty. Türkiýede ýok, Ýewropada da ýok. Öz ýurduna gelir yer berişmedi. Bir başga ýol ýok. Gaty doldyk. Biz beýleki halklardan tansyk halk däl. Biz beýleki halklardan goşuk halk däl. Biz beýleki halklardan bilimsiz halk däl. Ananyň. Biz ýöne özümiziň şonu uňup biljegimize inanýar. Ine şu tapa. Senin gargalypsan halk. Biz halk, ul halkyň içinde. Uňarmadan şoruň ýa-ni azatlygyna, öz başlaklaryna degdirip böküp çykdylar. Bizde anäme hökman daşa ýurtdan bir ýer gelip bizi ýa-ni basyp almaly. Ya içinden bir baswak bilen okmy? Ine içinden baswak dura. Niyaz baswarly indi Qurban basyp gitdi. Türkmenistan. Näme düşman näme? Düşman. Näme şu düşmany gelip bizi öldüren okmy? Öldürýär. Näme şu düşmany gelip bizi zorlan okmy? Zorlýar. Onun düşmanyň hemme şekilleri bar. Hemme häsiýetleri bar. Hemme şertleri bar. Düşmanlygy. Biz görüşmeli boldy. Biz şoňa ýa-ni şunu etmejek bolup her zat etgörýär. Inanyň Germaniýanyň bir ýaňa diýen barada men 2 ýyldan beri bez dokument getiriyorum, işläpdiyorum. Häzir men tutdur näme etdim. Oho, garadam 2 ýyl näme etdiň sen? Niýe barsaň birinji bilen dokument uçur. Birinjidan 3 ay közen bolýan dokument uçur. Dokument çözen soň eşek ýaly iş. Çözmegem kynna. Bosgunlyga dokumentyň ber. Seni ýa prosedurada, seni ýa bir statusyň bar, dileýiji hökmünden. Ondan işleme garadan, aktan, gydyldan tapalım. Şonu etmeyen gizlenip, kölügöde, yani gizlergi işler pulları Türkmenistan'a gizlenir. Oho, Türkmenistan'a iyi verip, iyice onu iyi verir, yani o yerde adamlar ölüp duran o. Yönesiz kovudan kovu yaşatacak koyana. Haram olan hizine diye şundan. Olur mu açıklayayım mı? Bolun ne? Mümkünçü mü olsa geçir. Yok mu? Ölüp geçirmeli, ölüp kalyan da. Yek ölüm caylan ya. Hemme daha bir ýagdaýyna uğran çözmeli. Yöne esasy hemme Türkmenistan'a dolanmalı. Pardon şunu. Burada Türkmenistan'a bağlı gerek bolsa Altın Erdogan yöne yol berdik, yapıp durmaz halk hem ağzını, aşını iyidirip otursun. Halk, Türk halkına ona kapsınma, işine son ağzın aşını iyidir. Büyük Türkmen halkına. Hiç vakt daşördün bir vekili ya da bir hocayını ya yoluştu, başka bir devlete aratlıkları verme. Hiç vakt yalnız kalma. Onun maksadı onlar. Ya baylıklarını verme. Biz hiç vakt bir yerinin kulu olmalı ya şunu göre, yine şu olsa bir yaşar tip gelmeliler. Biz özümüz yolunu açmalı. Türkmen halkı öz yolunu açmalı. Karşı oturmalılar. Karışıp bildik. Bolun ne? Bunun metal karışlak çüylek gidiyor. Bu çüylük tohum biz çüylüyor. Yani rafçına yan biz çüylüyor. Biz öz yolunu açmalı. Ananın adamlar. Men keyfine aydam o. Hem de durmuşunda öz adam geliyor. Öňe çykyp men tüýlen, itelen nemeden olmaýar. Dine ayak sandylar, ýa-ni öňe gitmeli.
yol tapıp özüni açtım yolunu. Şu ýaly bizim halkymyň hemmeti ýoluny açyp bilmedi. Ýöne açyp biljekler köp. Öňe gitmeli. Galanlarym şonuň ýerine gitmeli. Bize yol açmak üçin 3% adam gerek, köp der. 30 000 adam. Edepli, paýhatly, bilimli, watan üçin jany berip biljek. Maşgalasy üçin, çağlaryň geljegi üçin, Türkmenistan üçin hereket ediljek adamlar gerek. Biz şonu yeňip, şu Qur'an golyny türmäge salanmaz bilen mesele çözülenok. İkinji etap Türkmenistany aldyrmaly. Türkmenistanyň hem ýerde özgörüşler etmeli. Bize ýene de adam gerek. Saýlawlarda öz kandidaturalyny goýap, olar saýlap, olar işlemeli. Paraholga aýyp, ýa şoly işlemeli. Bize ýene de adam gerek. Diýmek biz her wagt öňe ötüp durmaly. Pikir etmeň, ine biz 30 ýyl Gülýanly aşam goňşa ýatyp bolup, şol ýat Gülýanly ýene Erdogan bizim problemalaryny çözmeli. Ol gelip bizim problemlarymyzy çözmeli. Ýok. Biz özümiz hereket etmeli. Biz halk boljak bolsak, biz ösçek bolsak, biz beýle halkyň arasynda tapawut boljak bolsak, özbekler ýaly gazaklar ýaly öz ýolumyz kesiplemeli. Başga ýol ýok. Häzir Orta Aziýanyň içinde iň maskara halk türkmen halky. Ondan biz maskara da, bizim maskara diýen iki sany bir atogum bütün dünýäde. Biz şonu ýanky aýyrmaly. Allah bizim başımıza tiz ara seni de hemmämizi ýurda dondurdun inşallah Tanrı yakasın. Murat Urbanyň başajak zady ýok ýökeli. Ya da Musaň ya da Ahmet Saparyň ya da bir kiçik topam ýok. Hemmämiz watandaşlar. Hemmämiz Türkmenistan bize gerek. Biz içine barmaly, biz özgörüşli etmeli pikir etsek, onu biz ýeňeriz. Ol 3 adam, 5 adam, 10 adam, ol bir başarılacak işler bu döwlet meşgulüne problemi. Doğru şunu. Bunu çözmek için keldi döwmek bir adam da, 10 adam da. Onun arkasında bir topar adam gorlamaly şol adamlary. Ondan meter şol adamlar şol ınanyp, şoň ýerine ya ölmegden ýaly gitmeli. Yani onu o halky ýeňip bolmaýar. Ukrainalar ýaly. Halka ýurt gerekkel, günü efirde 100 adamam yok. Her kim kör kekirdeğinin uğruna beydip yurt düzeler mi? Her kim öz uğruna yürüse. Ferim, 2017'de, 2018'de, 2019'da hiç kim yok. 2020'de adamlar üşüp başladı. 2020'de adamlar gıdıklanıp başladı. Şeydik kalyağı. Şunun hiç kim yok. Efir dinleyen oklar. Menim şeylik kredi. Menim Türkmenistan'da kupmadım dinleyen ekim. Türkmenistan'da bir masraflaşan ekim. Demek bizim efirlerimiz gerek adamlar. Entek biz Türkmenistan'ın içinde doğru kurumu soktu. İşler bilen de ok bize. Finans işleri gerek. Bize köp ondan beter rahatlar gerek. Biz onun üstüne işler durdu. Biz şunu çözdüğümüz biz katı kurumu soktu işler Türkmenistan'ın içinde. Görüyorsunuz. Yani biz şolun uğruna yani şu meseleleri çözmek için işlep duruz. Ne deyip bolsa çözen son biz katı güçlü deriz. Häzirlikçe biz informasiýa berýär, häzirlikçe biz size düşündürýär. Nire gitmeli, näýe gitmeli, näme gitmeli, haýsy şertlerde gitmeli, näýe etmeli, beýle halklar bilen deňeşdirip görkezýär. Sizin bilimlerinizi giňirdi häzirlikçe. Şoň üçin şu videoları paýlaşyň her wagtdan diýen. Bölük paylaşım, şeyli paylaşım tapağı diyor. Paylaşım. Ne çıkıp adam görse adamlar pikir et başlıyor. Aleykümselam. Dağın oyunları saklamadan saat yönü dağın geçişleri toplamak kıyın. Bizim halkımızdan değerli geçe meniliyor. Bizim halkımız yeni buraya gelen öğürlerine inanmıyor. Bular Türkiýede gul-gul işledir. Indi kime öýmek, gulçuluğa satan diýip Polşany öýdüler, Germaniýa, diýelim gul ýaly bolýar. Ýok, gul bolmanda biz gul bolup doglan da. Biz mezburumyz ýok gul bolmak. Biz dastoyny işläp, dastoyny hakmy almaly. Mine var tapawut ýok.
Türkmenistan'ın içinde daşınma. Başka yol yok. Şunun en sonra oturdu, hormatly vatandaşlar, men efirimi oturýan. Meniň efirimi dinleýäniz üçin köp-köp sag bolun. Başga pikirleriniz bolsa, ya maslahatyňyz bolsa, men her wagt sizin maksatlaryňyzy, pikirlerinizi dinlemäne taýýar. Şunuň bilen sag bolun. Size can sağlyk, azatlyk we adalet arzu edýär. Sag bolun.